Noğlamışlar Profesyonel Trading Akademi'ye hoş geldiniz. Enne bu akademide size öğretecekdim. Trading näme? Teknik analiz näme edilir? Näme göre zelka giriliyor? Haysi strategiyalar bilen ulu dereceli win yani kazanç edinip bolýar. Enne şu zatları 3 yaşından bir çağa düşünürjek. Hemme kişi azatlyk bilen düşünüp bilmesi üçin. Enne noğlamışlar. Bugün öwredjek zatlarym şular. Indi şu günkü kursda öwredjek temalarym gysgaça şular. Bular gaty 20 näçe minut bolaýala geçecek bolýan. Beýdip muňa üýtgeçik wagt aýyrmak gerek, ýa-da kelegi artmak gerek. Prosto şekilde düşünürip boljak zatlar. Käbir adamyň köp trader bolmak isleýän adamlaryň bilmeýän zady bu. Şu işde siziň esas kelläňizi agyrtmaly zadyňyz teknik analiz däl. O teknik analiz gymmatly, strategiýalar gymmatly, isteýärsemsi islenlik konsepti öwrenmek gerekli size. Ýöne psihologiýaňyzy, duýgu kontroluňyzy, risk görüşüňizi şu üçsüni oturdup bilmediğinizde şularyň iň güýçli konseptleri, iň güýçli strategiýalary öwrenäň. Siz riskiňizi kontrol edip bilmediğinizde, dogry ýöretip bilmediğinizde, duýgularyňyzy kontrol edip bilmen, duýgularyňyza görä isledip kaçaňyzda ýa-da puluňyzyň belli bir ýerde isledip gireňizde şonuň aşağı tarapdan gidip barýanlaryny, ýagny puluňyzyň minusa urilýänligini görmek köp adam şoňa çydamaýar, psihologis şoňa mümkinçilik bermeýär. Şolardy-da şonuna göre çykýar сделкадан ondan goýýar, edeti gelenok minusa gidip ýagdaýa. Esasan şu psihologik kontrol, duýgu kontrol we risk görüşü oturtmagy islerim. Teknik analiz o gymmatly. Men şoň üçin öwredýän. Ýöne şunu çarçak öwrenip bolum. Men şu iş öwrenip başlamda şunumy opşy bir aýdamy, 2 aýdamy näme bolum. 2 aýda ýa men praktik edip bularyň iň güýçli variantlaryny bilýärdim ýa. Öwrenmek üçin aýdama bolýar. Siziň hem şuňa beýle wagt aýyrmaňyzy isleýärmek. Size häzir düşünürip başlan wagtymda sizden ýekejek aýdym şu. Şulary öwrenýäňiz, şu temalary görýänsiňiz, şu temalary depteriňize ýa-da bir zady belläp alsaňyz, unutmarsyňyz. Bir zady çyzyp, ýazyp, belläp görmek aklyňyzda galmasyna sebäp bolýar. Ýa-da aklyňyzdan giden ýagdaýyny täzeden görüp ýatlap bilmeňize sebäp bolýar. Şulary belläp alyp bir zady onuň aýtýan käbir maglumatlaryň, gaty gymmatly maglumatlardyr, informasiýalar. Şu informasiýalaryň hemmesinde ýöne belli zatlary, meselem trading näme, näme görä pul gazanyp bolýar, candlestick näme şolary bir çyzgy bilen çyzyp ýazyp belledeňiz, has gowy aklynyza galar, has gowy bolar siziň üçin. Trading jurnal tutmak hemmeňizde plus bolar. Indi geçeli birinji tema. Trading näme? Trader näme diýär. Trader grafikany açýan adam. Grafikany açyp meselem şunun şu taýda düşüp biljegini ýa-da şunun şu taýda galyp biljegini pikir edip, analiz edip, şoňa görä baha şu taýdaka, şu taýdan ýokary taraplaýyn iş açýan adam. Ýagny iýminde ýokary taraplaýyn, hem aşağı taraplaýyn, hem ýokary taraplaýyn. Belli bir gitýän bir baha bar. Şo bahanyň ýokary gidermi ýa-da aşağı gidermi? Şonu analiz edip bilip we şu analizine göre hereket edip şo tarapa göre сделка açýan adama diýilýär. Trader diýil. Trader'ın etýän zat şu. Belli bir grafikanyň nirek gidip biljegini bilip bilmeli. Bunun tradingi, yani forex tradingi zaten öz meşgullanýanym. Kriptovalyutadan, ýatyrymdan, ondan mundan aýrýan zat belli bir gold ýa-da islenip bir pariteni alýaňyz, eliňizde saklaňyz. Alaňyzda meselem alış knopka basaňyzda şonuň nirden nirek getip biljegini bilip bilseňiz, hani şondan pul gazanýaňyz. Beýdip bir zady eliňizde alyp saklap wagt geçip belli bir wagt geçirsoň ondan edip pul gazanaňyz ok işte. Bu iş olaýalyk işlerden däl. Kriptovalyuta we ýatyrma değişim däl. Indi tradingin näme diýeni düşünýänsiňiz diýip pikir etýän. Ondan häzir men size has giňişini düşünürün. Trading diýmek
köp adam şoň adynam ýazyp bilenokdaşy köp bir dal boýup. Trading bary ýok belli bir ýerde almak, belli bir ýerde satmak. Şonuň göre nire gidip biljeğini bilip bilmek. Şu taýda baha gidip dur. Ýöne bu işdek esasy zat belli bir adam satjaka, belli bir adam alýa. Satyjylar ýitirýän wagty alyjylar gazanýar, alyjylar ýitirýän wagty satyjylar gazanýar. Bu iş şeýle bir iş. Meselem, siz şu taýdan käbir adam şu taýdan şoň has aşak düşýäni pikir etdi. A käbir adam bolsa şundan şu taýga çenli ýa-da şu taýga çenli galyp biljegini pikir etdi. Galyp bilermi? Belki analiziňize we strategiýaňyza göre hereket edenleri käbir adamlar şu taýdan almagy pikir etdi we şu taýdan alyş pozisiýa atýar. Käbir adam bolsa bärden gelýär we şu taýdan satyş pozisiýa atýar. Bäbi näme üçin? Aşağı taraplayan gidip durun. Grafika bak. Görüşümü de aşağı taraplayın. Inni trading näme? Trader näme diye düşünüyorsunuz. Inni geleli köp kişinin rinik diýen adyna. Näde pul gazanyp bilersiňiz, onu düşünürdim. Belli bir ýerden nire gelip biljegini analiz edip bilmek we şol analiziňiziň ýeten derejesinde ýa ýitirmek ýa-da gazanmak. Inni partiýa näme? Partiýa Türkmençe näme diýilýär bilemok. Men türkçe bol düşünýän üçin türkçe düşünürjek. Inni şu taýda gelemizde fon, vadeli, forex, kripto, endeks, tahvil, ekonomi her türlü parite bar. Biz şulara parite diýeriz. Inni şu taýda her türlü zat bar. Gold, altın, bitcoin, bistva, kümüş bar. Ondan Türkiýanyň gymmatly firmalary bar. Imенно Türkiýanyň da bütün dünýäniň gymmatly hisse firmalary zatlary hem bar. Türk Hava Ýolları, USDT, DXY ýani Amerikanyň dollar indeksi. Ýagny bularyň hemmesi parite. Ýagny parite biziň gidip analiz edip biljek bir ýerimiz. Biz girýär, meselem şu taýdan onsoň altyn açykdy, gold. Altyna gelýär, şu nire galar, nire gidip biler, şonu taýlaýar. Her adam her türlü partide сделка açmagy görýär, men esasan altyna görýän. Her kiminki ütgäpli, käbir bitcoin galaya, käbir euro USD'ni galaya, tapawut ýok. Issenli kör partiýany saýlaýan, analiz edip bilmek üçin. Inni partiýa näme? Oňa da düşündiňiz diýip pikir etdim. Eger de düşünmedik zadaňyz bar bolsa, şu YouTube hasabyma gitseňiz, şu taýda bir bölümde meniň Telegram profilim bardyr. Şu taý gelip näme sorasyňyz diýse sorap bilersiňiz. Düşünmedikleri üçin giňişleýin, başga şekilde düşünüp biler. Inni grafika näme? Grafika bir partiýany açaňyzda öňüňize çykýan ýaşyl we gyzyl şemler. Eger trading we birinji açýan bolsaň, ýaşyl we gyzyl şemler bolýandyr şeýdim. Inni grafika näme oňa da düşündiňiz. Şu partiýanyň içindäki bahanyň nirden nire getenligini, näçe wagt aralygyny, nirelere ýetenligini, nähili ýagdaýda ýetenligini ýa-da şu wagt şemleriň güýjüni bize görkezýän geleli eýlik tema. Şu taýda görüşüňiz ýaly. Iki tane şem görnüşi bar. Biri ýaşyl, biri gyzyl. Bular näme anlatdy? Ýaşyl şemler bize şu wagtky alyjylary, şu wagt grafikada meselem ýaşyl şemler näçe köp bolsa, şu wagt alyjylary, ýagny ýokary tarapdaýyn hereket etmek isleýän adamlary görkezýär. Buy knopka, ýagny al knopka basýan adamlar görkezýär. Gyzyllar bolsa satyjylary, şu wagt näçe köp gyzyl bar bolsa satyjylaryň has öňdedigini görkezýär. Şu wagt sell, ýagny satyş knopka basýan adamlar görkezýär. Inni görüşüňiz ýaly şemleriň ortasyna bir çyzgy bar. O çyzgy bize näme anlatdy? Düşünýän. Şu taýda şeýle bir çyzgy. Bu gyýşygyrak bolýar. Ay şunu bir gön çyzgy edip hasap ediberin. Şu gön çyzgy bize näme anlatdy? Şemler şu wagt bahanyň ýetmek isläp ýeten ýerini görkezýär. Çyzgylary bolsa, ýagny stikleri bolsa, ol bahanyň
geçmişde şu taýyga ýetenligini ýöne şu taýda ýapylyp bilmedigini görkezýär. Meselem şu şemden düşünýän size. Şu şemle görüşüňiz ýaly ulla kança bolsa bar. Şu aslında şu şem başta açylanmakdy. Ýagny ýaşyl şemler aşagdan açylýar, gyzyl şemler bolsa ýokardan açylýar, aşagdan ýapylýar. Ýaşyllar bolsa aşagdan açylýar, ýokarda ýapylýandyr. Indi şu bize näme görkezýär düşünýän. Aslında şu şem şu taýda açylan ýönü şu taýga çenli galan soň edil şu taýda ýapylyp bilmen aşaga çenli düşüp şu taýda ýapalan. Şemler bize bahanyň aslynda giden ýerini çizgilary ýagny stiklary bolsa bize şonuň gitmek isep gidip bilmedik ýerini görkezýändir. Ýagny candle'lar biziň üçin hakyky bahanyň özü ýöne çizgilary bolsa manipulasiýa ýagny öňkü geçmişde ýetmek isep ýetip bilmedik ýere. Baha öň şu taýga çenli gelipdir, şu taýga çenli gelipdir. Ýöne soň iň soňunda şu taýda ýapylyp bilmedik üçin şu taýda ýapylypdyr. Gysgaça aýdanda şolary ýaly. Indi candle we candlestick bulardy düşünýänsiň diýip hasap etken. Ýene aýdyşym ýaly egerde düşünmedik bolsaňyz gelip sorap bilersiňiz Telegramdan. Geçeli eýleki temamyza. Swing nokatlary näme? Swing nokady bize bahanyň geçmiş aralykda geten iň pes ýa-da iň ýokary ýerini görkezýär. Meselem şu taýdan düşünýän. Şu taýda görüşüňiz ýaly baha ýetip bilen iň ul ýerine ýetipdir. Ýagny bärdäki ýokary derejeli ýere geçipdir, bärdäki ýokary derejeli ýere geçipdir. Iň soňunda şu taýga çenli gelipdir. Ýöne mundan soň ýokary taraplaýyn bir geçiş bolmadygy üçin, ýokary taraplaýyn bir şem bolmadygy üçin şu swing nokadyny geçip bilmedik üçin aşağı taraplaýyn görüpdir. Indi o trend ýetgemesi zat olar häzir düşünürjek hasgiň şeýini ýöne swing nokady bize bahanyň geçmiş wagt aralygyna ýeten iň ul derejeli ýerini görkezýär. Gysgaça aýdanda şeýle. Indi iň ul derejeli ýerine swing high diýilýär, ýagny iň ul derejeli ýer, türkmen çaýtanyny iň ul ýer. Eýleki pes ýerine de, ýagny grafikanyň iň pes derejeli ýerine de, ýagny geçmiş wagt aralygyna ýeten iň pes ýerine swing low diýilýär. Şu aýdanlan bellä goýun, hökmen bir ýerde gerek bolar. Bu ýokarky ýere swing high, bu aşaky ýere swing low diýilýär. Swing nokatlaryny düşündik. Indi geçeli eýleki temamyza. Gysgaça aýdanda trading näme düşündiňiz? Näde pul gazanýandy düşündiňiz? Parite näme düşündiňiz? Grafika näme düşündiňiz? Candlesticklara, swing nokatlaryny düşündiňiz. Indi geleli iň esas temalara. Trend temasynyň başlangyjy. Indi trend näme? Indi biziň tradingda iki tane trend görnüşimiz bar. Birincisi downtrend, ýagny beriş trendim diýerler, downtrendim diýerler. Häzir olaň adyny ýazjak. İkincisi bolsa uptrend, ýagny bullish trend. Bella goýun aşağı taraplaýyn trendi downtrend, ýagny beriş trend diýilýär. Ýokary taraplaýyn trendi de uptrend, ýagny bullish trend diýilýär. Indi trendin dowamlylygy, trend gysgaça şu. Belli bir ýerden alyjylaryň ýa-da satyjylaryň has öňe geçmegi. Downtrend satyjylaryň ulalmasy, ösmesi bilen döreýär. Ýagny onuň şu gyzyl şemleriň uzunlygynyň şu taýda görüşüňiz ýaly gyzyl şemleriň uzunlygynyň ýa-da sanynyň köplüginden ýa-da ýaşyl şemleriň boýunyň uzunlygynyň ýa-da köplüginden bilip bilýäňiz. Imенно diňe şemlerden näme gysgaça aýdanda trend şu wagt şeý diýip bilinýär. Trendi her türlü wagt aralygyna trend ýetkep durýar. 4 sagatlyklaky trend bilen 1 sagatlyklaky trend deň gelmeýär kä halatlarda. Olaryň hasgiň şeýini düşünürjek. Indi trendin näme diýilýäni düşünen bolsak, ýagny
aşağı taraplayın trend, yukarı taraplayın trend. Bunları düşünen bolsak, geçeli trendin dowamlygyny, ýagny trend şowat haýsy tarap öz ýoly bilen dowam etjämi, ýagny uptrend ýa-da downtrend dowam etjämi, şonu göwredeýin. Trendin dowamlygyny bilmek üçin biz şunlanýar. Break of structure, higher high, higher low ýa-da lower high ýa-da lower low. Indi şu ýazgyny alaýyn. Şutaýy getireýin. Boss näme? Indi belli bir ýerde trend var diýer. Aşağı taraplayın trend. Aşağı taraplayın gelýär. Görüşüňiz ýaly. Indi şutaýdy belli bir swing nokat töretýär. Swing low. Aşağı taraplayın trendde break of structure häzir adynyň has giňişligini maglumatyny ýazjak. Adyny break of structure aşağı taraplayın ýagny swing low'dan bellenilýändir. Uptrend da bolsa swing high'dan bellenilýändir. Unutma. Downtrendde swing low, uptrendde swing high bellenilýär. Indi muna ýereýin. Şutaýda swing low'u gördük. Belleýär, çizýär. Baha ýokary galýar. Soň gelýär şu swing low'u geçýär. Aşağı taraplayın geçýär. Geçýärem bolýan, şutaýda ýene bir swing low töretýär. Onam belleýär. Onuň baha ýene ýokary gitýär, ýöne soň ýene şunu geçýär. Aşağı taraplayın. Indi şutaýy biz boss diýäs. Break of structure. Ýokarda bolşýarlyk ýazylýar, ýöne gysga çaýdany boss diýilýär. Ine şu bizim bossumuz bolýar. Şu boss her wagt almaga dowam etdikçe, ýagny öz ugru boýunça meselem downtrendde swing low almaga dowam etdikçe, şo wagt şu break of structure bilen trendin dowamlygy ýene aşağı taraplayyn gitmege makullanýar, ýagny kabul edilir. Indi şu trendin dowamlygyny boss bilen däli başga görünüşde näde bilip bolýar. Onu düşünürjek. Ekranda görüşüňiz ýaly belli bir zatlar ýazyn. Higher high, higher low, lower high, lower low. Bu qıratynaky kiçijik ýazgylarym ha. Bularyň gysgaldylan görnüşi. Ýagny garşy-garşyny uzun görnüşde ýazmak gerekkä. Şo näde bolup bolýar? Şutaýdy öňkü diýeli şutaýda swing high nokudy bar. Şu çizgiler bar ha, bulaşdyrýar-da. Şuňa analyň şutaýy. Indi diýeli şutaýda swing high nokudy bar. Şo nokudy belleýär. Swing high nokudyny belledik. Indi şo taýy biziň üçin higher high, ýagny iň ul ýeriň iň ulsy diýmek manysyny berýär. Şo bolýar. Indi trend belli bir ýerden soň öwürlenni. Higher high, higher low, şu gelýär, şu higher low'y gelýär, ondan soň şu dat öňkü break of structure bar, swing nokudy bar. Şonu alyp bilenok. Aşağıdan bir bölek töretýär. Ondan bu şundan uly bolmadygy üçin entegem higher high hasap edilýär, ýöne şonu da şu higher high kopýalaly. Higher high ýöne haçanna trend şutaýda şunu geçmen, ýagny şu öňkü swing nokudyny ýokary tarapdan geçip bilenoga şonu şu halatda bolýan zat şu. Şutaýdaky break of structure geçen ýagdaýyna şol indi trend lower high bolýar. Ýagny şunu geçen ýeri, şunu geçenden soň lower low, ýagny lala ýöne şu öňkü ýokary ýeri geçip bilenoga şutaýtyny geçýär. Dogry däl? Bu
öňkü ýokary derejeli ýerden aşagda bolan üçin bu-da iň ul ýeriň iň aşagysy däl-le lower high bolýar. Ýagny aşagyň, aşag tarapdaň trendiniň ýokary ýeri. Inni şeýdip trendiniň üýtgänini ýa-da trendiniň dowamlygyny bilip bolýar. Ýa-da aýdyşmaly boss bilen. Bu higher high, higher low grafikan has giňişliğin aňsatlyk bilen okumaga ýaraýar. Ýöne onuň üçin birazjyk üstüne işlemeli bolýarmy beýdim. Şu hatdan belki kelleýän dalýanym däldir bu aýtýan zatlarym ýöne üstüne işledikçe, sizelki açdykça, grafikany açyp seredip durdukça ýa-da grafikany okujak bolanyňyzda, ýagny şu grafika gelýäňiz, şu trend haýsy tarapdaýyn. Şonu biljek bolup, meselem, şu çyzgyny açýaňyz, şu taýda belläp başlaýaňyz. Dur, ýalňyş boldy. Aşağı taraplayın, yukarı taraplayın. Şu taýda näme bolýar? Öňkü boz derejesini döwgüýe yukarı taraplayın. Ýagny öňkü swing nokudyny geçýär. Onuň näme bolýar? Aşağı taraplayın gitdi. Şu an size hat giňişliğin teknik analizi öwretmek isleýän ýöne, ente başda sizden isleýän zadym grafikany açyp şeýdip trend haýsy taraplayyn dowam etýär. Trend haýsy ugurda näme hili hereket etýär, ýagny trendi iýdarlamaga ugrunun. Şu videodan häzir belli alan zatlaryňyzdan ýa-da gören zatlaryňyzy aklyňyza taklap, grafikany açyň, gold açyň, bitcoin açyň, euro USD açyň, näme açyň, açyň gerek bolsa Nasdaq açyň. Trendin dowamlygyny görjek bolan. Trend näil dowam edipdir. Meselem, aşağı tarapdan şu taýdaky boz alypdyrmy? Ondan soň ýene dowam etýän boz almagy. Entem trend onu aşağı taraplayın, ýagny down trend dowam edipdi. Ýa-da tersine ýokary taraplayyn meselem. Ýokardaky boz alypdyr. Ondan soň ýöne soň alyp bilmän, o aşagdaky boz alyp, onuň trendini üýtgedipdir. Şeýdip beýsgaçak ýuwaş-ýuwaşdan şu trendin näili üýtgänini ýa-da üýtgemedigini, ýagny trendin dowamlygyny ýa-da trendin üýtgemedigini grafikany açyp görjek bolam. Size tapak bolsun, şu wagt bilen has köp ösüp gidersiň. Indi geleli ýene bir temamyza. Trendin üýtgänligini nädip bilmeli? Trendi düşündik. Trendin dowamlygyny da düşündik. Break of structure. Indi trendin üýtgänini nädip bilmeli? Onu MSS ve change of character bilen düşünjek. Özüm bu grafikany okumak diýelim, şu häzirki düşünülen higher high, higher low. Eger düşünmedik bolsaňyz, indiki videoda şunuň has giňişliğin şekilde düşünüp bilen, ýagny has başgaçarak görnüşdi. Özüm häzir şu öwretýän zatlamy grafikada meselem hökmüne görkezjekdir. Alat etme gowlukmy. Indi MSS ýa-da COG. Köp adam market structure shift ýa köp adam change of character diýe taphaw diýer. İkisem şowurmany. Indi gelýär, çyzýar bir trend. Aşağı taraplayyn, gülýär gidip duran trendimiz bar. Ýöne şol belli bir wagtdan soň öňkü ýokardaky boz alyp bilenek we belli bir ýerden soň ýokary taraplayyn, ýagny swing high derejesinde duran bir boz alýar we şondan soň ýokary taraplayyn öwrülýär. Indi şu aşan çizgide çydam üçin görmek aňsat ýöne beýle grafikalarda, görüşüňiz ýaly gaty bulaşyk ýagdaýda grafikalarda şo nädip görüp bolýar. Indi näme dipdik? Biziň bossumuz biziň şo trendin dowam etýänligini görkezýän zat bize. Boz çyzyk, swing low okudy. Aşağı taraplayın trend, ýagny biriş trend, down trend. Aşağı taraplayın gidip dur, swing low belýär, bosyny çyzýar, gelýär, ýykýar. Swing low belýär, bosyny çyzýar, şeýdip dowam etýär. Ýöne şutaj swing low çyzýar. Şutajda iň soňky çyzamyzy şonu alyp bilenek. Ýagny öňkü swing low'ny okudyny alyp bilenek. Näme bolýar? Ýokary gelýär, swing high döretýär. Şo taýda ýene bir boss çyzýar. Gelýär, ýokary taraplayyn boss alýar. Indi swing high'daky boss almasy uptrend'i görkezýär dipdim. Swing low'daky
Boss almasy downtrend'i görkezýär diýipdir. Indi geldi swing haýdaky trendi alan üçin trend ýokary tarapdaýyn. Gelýär ýene bir boss töretjek. Onam belleýär, çydýar. Gelýär munam geçýär. Ondan şey diýip dowam etdi. İkinci boss'tan soň şo wagt trendin garansiýa ters tarapy öwürlendigini bize görkezýär. Ol imенно wagt tapawdy memletge, wagt tapawdyny düşünürjek. Käbä trend 4 saatlikda başgaça 1 saatlikda başgaça bolýar diýdimi? Şoňa ýaly bolan ýagdaý bolýar. Ýöne mikro bosslarda ýagny 1 minutluk grafikany açýaňyzda da 1 minutlukda da şu wagt ikinci boss'un döremesi we ikinci boss'un şutaýda ikinci boss dörede şonu geçirilmesi şol wagt bize trendin garantiýa dowam etýändigini görkezýär. Ýagny trend öň aşağı taraplaýyny ýöne şu boss'u alyp bilmedi. Onuň ýokary taraplaýyn swing high döretdi we şo boss'u aldy. Onuň ikinjini aldy. We şey dip almagy dowam etjeginiň alamatyny bize berýär. Şey diýip biz şu MSS ýagny market structure shift ýa-da change of character bolanyny düşünýär. Adynyň görnüşiň şuraya market structure shift MSS. Indi şutaýda boss öz şeklini almagy dowam etse, ýagny trendin dowamlygyny almagy dowam etse, şoňa boss diýilýär, break of structure ýöne. Şutaýda ýokary aşağı taraplaýyn boss alyp bilmede, ýokary taraplaýyn boss aldy. Yani öňdiňe aşağı taraplaýyn boss alýan trend ýokary taraplaýyn alyp başlady. Şutaýda şoňa şunu biz boss diýip bellämemiz ýokdy. MSS ýagny market structure shift ýa-da käbir adamlar change of character şey diýip belläýär. Tapawdy ýok. İkisini belläp goýuň. İkisini belli bir manyny berýär. Şun näme öwrenýär? Trendin ütkenligini nädip bilmeli, şoňa düşünýäňiz, grafikany okumagy düşünýäňiz, gysgaça. Indi siz şu gün temalar goturdyn, ertirki temalarda IC, SMC konseptleri, ondan soň meselem order block näme, firewall gap näme, IFAB näme, olar bular, şolar düşünýär. Käbir adamlar bulan hemmesi üçin aýry bir video, aýry bir kurs 20 minut, 30 minut gürleýär. Ýöne gerekkä. Şo gurdady garşy gaýtarap durmagy, şo gurdady garşy gürläp durmagy gerekkä. Düşünmedik adamlar gelip Telegram'da soraplar. Hiç ýeri meselede, hiç ýeri çekinip oturmagy, soramagy, öwrenmegi beter öwrenmek üçin çyrpynşýan adam, birda soraýan adam men üçin hemişe gymmatly adamlar. Beýdip birda soramaýan, beýdip öwrenen, syraýan, soramakdan çekinýän, utanýan adamlar men birazjyk bar erbet gürlemäýin ýöne kän halamaýan. Indi trendini okujagyňyzy düşünýüňiz. Näme grafikadan meselem getireýin, onuň videony ýapaly. Şutaýda görüşüňiz ýaly aşağı taraplaýyn trendimiz bar. Näme? Swing low belledik. Näme dipdir? Swing low alyp bilmendir. Ýöne gelipdir, şutaýda alypdyr. Ondan şutaýda ýene bir swing low diýip biljek ýerimiz bar. Ondan gelýär anomalya. Ondan şutaýda ýene bir swing low diýip biljek ýerimiz bar. Gelýär anomalya. Bular boss ýerlerimiz. Break of structure. Indi näme bolýar? Şutaýda has ul derejeli swing low ýeri döretýär. Ýöne alyp bilenok. Ondan aşağı gidip bilenok. Ulu derejeli ýere gelen soň onuň gitmeli ýoly ýokary taraplaýyn bolýar. Ondan aşağı taraplaýyn trend dowam edip bilenok. Şutaýda ýokardan bir boss döretýär. Alýar, şutaýda alýar, şemen. Ondan ýokary taraplaýyn ýene bir boss döretýär. Aşağı gitýär, ýöne soň ýene alýar. We şey dip dowam etýär. Ana gördüňizmi? Şutaýda siz men size şu grafikadan meselem getirip otyrp. Boss MSS. Gysgaça aýdana şuraya. Kıyın zatmy? Däl. Şuňa şu wagt belki düşünmeýän bolup bilersiňiz. Biz seni bir zat öwrenjek wagtyňyz size başda garşy gelýär. Bu näme diýýän bolup bilersiňiz. Belki şu adam düşünmeýän adamlar bardyr. Ýöne trading hemme iş ýaly.
praktika bilen öwrenilýän zat. Siz doktor bolmagy, beýdi prosta kitapdan okuwan zatlaryňyz bilen öwrenip bilmeýsiňiz ýaly. Trading'e prosta videolardan, zatlardan görüp öwrenip zat edişiňiz ýaly bilip bilmeýän. Men size prosta instruksiýany berýän. Şu grafika nädip analiz edip biljegiňizi öwretýän. Bolly, gahalan da siziň özüňizde galýar. Şu grafikanyň şu taýdan ta ýokary galyp biljegini analiz etmek siziň eliňizde bolýar. Men onu siziň üçin edip bilmeýän. Men sizi şu grafikanyň şu taýdan başlap şu taýga çenli galyp biljegini öwredip bilýän. Ýöne onu özüňiz öwrenmäge zat bolmaly, taýýar bolmaly, ýagny öwrenmäge sebir bolmaly. Bu işte köp adam şu platny öwretýär, köp adam meniň ssilkam bilen goşulyp men sana pulam boldy. Mugut kurs berjekde ýöne beýtip kurs alyp oturmak gerekkä. Şu wagt türkçe düşünýän adamlar, orsça düşünýän adamlar, inglizce düşünýän adamlar islenip gidip trading öwrenip bile YouTube'a ýazsa. Yani YouTube'da informasiýalar mugut adamlar maňa pul ber men sana kurs berjek diýen ok. Türkmenlerde orada beýle zat ýok. Emme kişi platny saklaýar ýa-da şonu pul kazanmak üçin öňe şu öwretmegi. Indi sizden isleýän dadym, men size öwretýän zatlarmy bir trading jurnaly döredip, şoňa ýazyp bellep alyň. Swing haýyny okudy näme? Onsan bir käbir adamlar çöp adamam çizip bilmeýär. Ýöne bir bary ýok, bir gutujuk çyzmak kyn zat-da. Ana şeýle bir gutujuk çyzyp aratyna da bir çyzygy geçirmek, bir iňesini çyzmak kyn zat däl. Şeýdip. Şunu çyzyň. Näme? Swing haýy nire? Ştaýdy. Swing low nire? Ştaýdy. Şeýdip bellep, öwrenip. Çyzyň, çyzygy da goýuň depderiňe. Grafikan açaňyzy görüp bilersiňiz ýa. Egerde düşünmedik dadyňyz bolsa, ýene bir ýerde gaýtaraýan, geliň Telegramdan soraň. YouTube'da aşağıda kommentariýlarda ýazsaňyz bolar. Menim üçin tapawdy ýok. Bugunky videomyň soňuna geldik. Görüňiz üçin, diňleýäniňiz üçin, öwrenip özüňize bir zatlar goşuňyz üçin köp sag boluň. Minnetdar. Enneki videoda görüşýänjek.